Ýöne ilki bilen halkyň aç, hor homsy halkyň ilki bir galybilmän millete bir goluňy uzadyp bir galdyrmaly-a ony. Galmaga ýagdaýy ýog-a. Ne öý bar bularda, ne pul bar bularda. Ne iş bar bularda, ne-de bularda arka bar. Döwleti bara meňzän-aga bular. Gören ýerde kowlup ýören. Nirede görlen zat, heý türkmen şoňalak ýaşamaly. Türkmen iň bagtly millet bolmaly. Ýurduna, döwletine daýanyp, buýsanyp ýaşamaly türkmen. Türkmenistanyň hemme raýatlary. Eger-de biz şu zatlary etmesek, millet bize ynanmaz. Azat habar serişdeler we baryny çagyryp şu hakykady bolşy ýalak görkezmeli. Bütin dünýe bilsin Türkmenistany Türmestana öwürendigini. Görsün bütin dünýe bolýan zatlary.